Aşgabat şäheriniň häkimliginiň işgärleri köp gatly jaýlaryň girelgelerinde oturdulan split sistemaly kondisionerleri köpçülikleýin aýryp başladylar diýip Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Häkimligiň işgärleri girelgelerde yerleşdirilen kondisionerleri söküp başladylar. Olar bu çäreni köpçülikleýin amala aşyrýarlar. Hatda häkimligiň işgärleri ýaşaýjylar öýlerinde ýok mahaly hem olaryň girelgelerdäki sowadyjylaryny aýrýarlar ýa-da olaryň liniýalaryny, turbolaryny kesýärler. Bir adam öýüne gelende kondisioneriniň işlemeýändigini bilip galýar. Şondan soňra ol girelgedäki sowadyjydan öýüne çekilen liniýanyň kesilendigini görýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 27 sentýabrda gurrun berdi. Ýatlasak mundan 3 ýyl çemesi odol Aşgabatyň häkimetleri etrapçalardaky köp gatly jaýlaryň penjirelerinde ýa-da diwarlarynda oturdulan kondisionerleri köpçülikleýin söküp aýyrdylar. Şondan soňra ýaşaýjylar olary girelgeleriň dürli gatlarynda oturdypdylar. Adatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagt ýaşaýjylaryň indi ikinji gezek oturdulan ýerinden sökülüp aýrylan kondisionerleri nirede goýjaklaryny bilmän aljyraňy we çykgynsyz ýagdaýda dyklaryny aýdýar. Häkimligiň işgärleri eger jaýyň girelgesi köçe tarapda bolmasa onda sowadyjylary aýyrmaýarlar. Ýöne Aşgabatda köp gatly jaýlaryň tas ählisiniň diýenýaly girelgeleri köçe tarapda yerleşýär. Şol sebäpli ýaşaýjylar ilk wada ruhsat berilen ýerinden ikinji gezek sökülen kondisionerlerini näme etjegini bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Habarçynyň sözlerine görä häkimligiň işgärleri kondisionerleriň ýeni köpçülikleýin sökülmeginiň sebäplerini düşündirmeýärler. Olardyň Aşgabat şäheriniň häkimi Şahmuhammed Durdulyň bu barada görkezme berendigini aýtmak bilen çäklenýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada Aşgabat şäher häkimliginden kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Aşgabatda köp gatly jaýlaryň penjireleriniň we eýwanlarynyň gapdalynda yerleşdirilen kondisionerleri söküp aýyrmak çäresi 2017-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öň ýanynda güýçlü depkinde alınıp barlypdy. Şonda ýaşaýjylaryň aglabasy split sistemaly kondisionerlerini köp gatly jaýlaryň girelgelerine oturtdular. Bu çäräniň dowamında Aşgabatyň häkimetleri ýaşaýjylaryň kondisionerleri girelgelere oturtmagyna açaçan garşylyk görkezmediler.